Ece, arasda koyunugum, ütüklü koyunugum yokla men. He. Ütüklü köynöklüň gutaraýyny biläýdiňmi? Sen 3 gün bäri öýde geliniň ýok. Oğlum, milyonları kazanmağım ansat değildir bolin. Özünden başka yekece kişini bahtlı etmegim has kıyımla. Gennece, sovay tanımadık ki kötenni. Buna lap bilen o. Ölmese de bir yerde. Men Ayperi, adymy kimdakyny bilemo. Men öz ejem kakam ýadyma düşenok. Enekelerime aýtmagyna görä men 2 ýaşymda çağalar öýüne düşüp durum. Beş ýaşymda meni gyýdly garypdyrlar. Täsin ykbalymyň maňa duşuran bu insanlary maňa hiç wagt mehredarlygy bildirmediler. Olar meni edil öz perdentler ýal kabul etdiler.
jagadım. Ýör öýe geldik, ýör. Şu benim öýümüz de. Kana kör yatarım, görýärmi? Ana fıgırımı görýänmi? Gördüňmi? Doğru, hemen tagar edim ha. Valla, geçen o kömek edecek gerek mi? Owa. Bahanacığım. Gör giyle bakayım. Gel. Gel bakayım. Ana geldik. Ene sen otoğun gıydım. Ana da Ene de sallanacağım. oyuncak. Ene de kurcağım. Geç gıydım. Gel bakayım. Gel oyuncakla tidire açalı. Menem häzir eşigim çarşyp, nahar taýýarlaýyn. Böyle. Börege taýýaryn bolýarmy? Böyle. Ana. Şol gün men ykbalyma gudraty güýçli barlykdan boşlyk uradypdy. Şol gün janly jannarlar bilen ine tebigat bilen birleşen günümdi. Meni gıýdylyk dälle gıýdym diýip kabul eden bu insanlaryň howlusy edil behiş misaly. Gel gıýdym pişiklere süýt berelim. Getir o pişeceklerine de süýt berelim. Ana. Pişeceklerin acıqtır, he? Vay, moni, pis, vay. Qaracı, meleci, hemmesem qovcu. Qovcam pişecekler. Ana. Yüzüme süýde sıçradaydymy? Akıllıca ol. Sana fitças vereyim mi? Menin kırpıcığım. Sana almatık vereyim mi?
ecemin sarca tağına derrewje uğraşdym. Owa mektebine hasam teze uğraşdym. Sebäbi men mektebe joralam bilen bilejek diýärim. Hawa joralar. Erteleňide garaşýaňam men. Ýürüň ondan. Ecemcan, Ho balam. süýdümem bişirdim. Yumurtganam çaktım. Yürü içeli. Tuweleme. Bolýagydim. Ýür. Ýür ifçeli. Ece, ne bolýar? Dur men suw getireyim. Ay, gyýdym. Ho Ece, Gows kompot getirä. bolýar Ece. Ine Ece, bakar almanlarına. Gyýdym. Ho Ece, Gowsy bar. Jahan gelnejelerden çal getirip bermaň. bolýar Ece. Bar. Gyýdym. Ho Ece, Ýöne turşça çally bolýarmy? bolýar Ece. Ýöne gitmäkäň bankana mal gitmäni unutma. Bolýar Ece. Bolýarmy? Güljahan ýenje. Salam. Salam Ayperjan. Çal almana geldim. Mehman geldi. Yok, Ece merano. Näme bolýar? Isqınam yok. Söyleme. Çalışacak diye. Ödem turşuza çalışacak diye. Godugyny. Häzir. Ban kan kiçikene. Häzir garaş häzir. Alvala, ejeme de noş bolsun. Şu Güljahan yenge. Gitmeli gelmeli rawitjan. Mene ona Ecem yaranok diyen, yürü ulan ya diyen. Olan mengelime süýüji berýär. Boşluk berýän ýaly. Boşluk. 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 Ayperjan? Kaydım. Sen miydin? Hawa. Nire berýadyn? Boşluk. Boşluk ana yenge. Ayperi! Adamlar! Gereğinizi yendirip gör! Adamlar! Yendirip gör gereğinizi! Getir gyýdym. Ece, men jigim
bolýarmy? Howa gyýdym. Ine de tide içbel dermanlaňy da berýär. Bu tide ýegilik berer. Botlaya. Sağ olun. Biz bäzejin dünýä gelmegine sabyrsızlykla garaşypdyk. Meniň jigim dünýä geldi. Onuň bu ýakda jahana gelmegi diňe meni däl. Ejem ýa kakamy däl. Hatda goňşularymdan tutuş owamdan şeýle bir begendiripdi. Şol gün Guljahan gelinejäň ýugurun pişmelik hamiri öňkülerden hat ýetkeşikdi. Tebäbi şol gün kiçijik bäbejik uçmagy bir balajyk bizim öýümize gelmeli. Şol gün toýa garaşmagyň, toýa taýýarlanmagyň, toy boşlugynyň nähili jadylydygyna göz ýetiripdim. Men şol güni ganatladım. Men şol güni bagtladım. Tebä men inni iki dälim maşgalady. Tebä meni jigim mali. Şoň biziň öýümizde pişme toy boldy. Biziň öýümizde bäwejik geldi. Meniň jigim boldy. Şol gün Guljahan gelnejem kiýmedi. Pişme pişirdik. Men bagtladım. Sebäbini men jigim ma. Maňa näme bolýar? Men düşünemem. Ağym tutýar. Ağlasym gelýär. Gyýryp ağlasym gelýär. Men şol wagt özümiň begençden ýagynçdan aglaýanma hiç düşünemokdym. Men gyzgymyň boljagyny tüýsürekdenmegen ýadım. Ejem bilen kakamyň şatlygyna çynym bilen goşulýadym. Ýöne mende gorky wady. Kakam bilen ejem meni ýene-de söýmeklikni dowam ederlermi ýa-da ýok? Şu sowal kalbymy lerdana getirýärdi. Kirde, men ýere Gyýdym. Gyýdym. Sen biziň ilkinji gözümizden düşen perden. Sen bolmady bolsaň hiç wagt biziň gözümiz perdende düşmäni tördü. Sen men nowy bakarym. Ýene onça gyň bolanady. Sen ornuny tutmaz. Sen biziň ay pergimi de. Ha? Ay gyýdym. Ay ýaly gyýdym. Gyýdym, sen okuw ýaga alýaňa. Bar haýdy. O sarçı tığırına okuwan gitme ýadymdan çykarma. Uy, kakaňa saňa hani gyýdym maňa gaýmak taýýarlamadym diýip otur. Uy, hany gaýmak? Owa. Yer gyýdym gaýmagy yer onu tapyp goýdy. Yer gyýdym. Şeýdibem joralarma bolan söýgüýüm. Meni Ütsarnar gullugynyň Lukman kärine getirdi. Men üçin owamyň garasyndaky Kemal Laýyň Ütsarnar dermanhanasy en gyzykly ýerdi. Men ol ýere kän marýadym. Daim maňa haýsy dermanyň näme melhem bolýany görüm berýärdi. Bilesim gelýärdi, öwrenesim gelýärdi. Men teşnedim. Gyzjygym eýýäm gollum käriniň eýetdi. Jigim jany süýji ukusyndan oýaran şol günim hemme zadyň başlanyjy boldy.
Alo. Anam. Söne gelinece. Şekerli yılcak suyun tayin. Al içir. Häzir gıydım. İçir yen. Hawannaň Garagydyň ogly bolmy ýagydy? Bölecik urkaçy. İçe. İçe. Adyna näme tak. Höwrü köp bolsa sana takaw gelneje. 5. Sana gelneje. Aeroport. Menen tök çumadanmam ýygnamoga. Çemedanlap koşallyň. Bugün akşam bukça gördü. Ertirirdenem gennanjy. Akşamam toy, gönüçlay eşik. Ondan sen kiçik gyzyl çumadanym bar-a, şonu allym. Men uçdum. Sara minip. Nire barýarol? Könürgeçli jorasy durmuşa çykýa, şoňa toýa barýar. Taşamy. Hawa. O to. Hamsancı medeli. Olany içme deme. İçer içer. Geldi mi? Gelli lan. Gellem gittim. Näme dedi? Lukman hemme da qowdy dedi. Alat etmäň dedi. Gorkar ýaldat ýok. Degme barladym men. 7:20-de 80. Sen arkaň işleň bilen bolubersene. Gallyma işden men. Uy. Bar geldi sene şoňa. Kime? Kapıda bir gyz dur şoňa geldi. Gyz? Ha? Salam. Salam. Adyň näme gyzym? Adım Dursun. Dursuncan. Obadan adyň bar eken. Bir Kakamratdan kän kiçimsin? Başlıktan mı? Bilemem. Ece, men sana gelinlik getiremok, men sana kömekçi getirdim ha. Vay. Bana kömekçi gerekdi. Hizmatçım gerekdi. Bana gelin gerek, gelin. Vah. Kakam fakir değil bolan bolsa. Sen 19 ýaşynda aýaňy düşoklardy. Sen bolsa 29 ýaşynda. Men bu wagtda seni bir topar ahtykly bolmaly. Ejejan, häzir tawçylar gelsin. Ondan soň toýam görersiň, agtygam görersiň. Janyňam sag bolup hemme zat gülýär bolar ejejan. Vah, belki Hudaý bala, belki Hudaý. Siz ma tözün sorjyny görkezseniz men öýler arasalajaktym. Yer. Ece. Sana gelinecek sagırı göleledi. Bu da avuz süydü. Kızgınca. Uy, salam. Bar gyýdym, bar işiň bilen bol. O ýakany başlanyňa 3 gün bolly gyýdym. Bar bitir. Tugöleme gyýdym, bir ýakany 3 günne çykarýar. Keç desem ýaly. Tugöleme. Bedenne sizin wagtyňy saklap durmaly. 6-njy gün sagat 10-ny Bagyt köşküniň öňünde oglumyz gyýdyňyza garaşar.
Gyzyňyz gelmesede biz bar geler durars. Bar alars. Ulel timem gelip bilmänne gatgyna birden sür kowlaydy. Wah hey. Sähetligini geçirmejek bolup biz uğratdy. Indikede kökman özü geler. Nesip bolsa. Salam. Salam. Bolýa sağ bolun. Durum ýene bar. Bolmy? Yo, Ýene ýene barmy? biri bar. Ha oğlum. Pulny bermelimi? Yok, muğut. Uy, bor. Başlyk getirdiler, pulnam almadylar. Bilýän. Eje, ne gyrgynjak bagyr. Bilýän eje, biriniň bişiren naharyny ýeňok. Şuny bişiren aşbelleri men öz aşbellem eje. Hatta malyny akan çopana men tanaýan. Barbyr ýeme ýa. İşden yapıp oturma. Arkaýny ýebersene. Me edezen? Me? Ýok. Al. Al aýtana. İşdeňiz açyk bolsun. Gyýdym. Ene şu suraty alýanda 6-njy gün sagat 10-na Bat köşüniň öňüne gögerýän. Uy ejemi. Tanamayan oglanymy görmelimi? Wah, gyýdym jan. Sen tanayan oglanlaryň hemmesi bu wagt öýle işikli boldy. Joralaňa ma hemmesi çagal çugaly. Yürü gyýdym, yür, ýetişem gök. Bol, bakmyrak bol, giýjäň alýas. Bol, haýda. Bakymjak, yür, gideli, yür. Salam, bolmaý Merjan. Ene demegem bunym, mektepçilerime zordan yetişen. Bu da gitjek gelýär. Näme etjegimi bilemok. Özmem işe giýjäň alyp barýan. Ulağa menen gökünörsiň. Ay Perjan. Hiç gynanma. Anha maňa terede, sygyr ýaly temret. Anha bulara teret. Harjet jal bular. Bulum tutuşanok. Muňa dagy teret. Muňa daglara. Aýdanyň ýokunu. Hiç tatly iş ýok. Dünýä bir ýana, bu bir ýana. Diňe garnyň doýandy bilýär. Başga diňe iş ýok. İşine gelýär, garnyny doýurýar. Anha günümi Gyýdym. ho. Teredämiň o. Teret boy siratan 10 oglana dergäre. İçi, boy görnen oğa. Yartı bilinde ne surat? Agy, gepni kotlama. Bol. Gepin köpeltmede surat al. Özün alayın surat. Yok, özün alaňok, surat al. Bolmasa öňkülünk ýalyp alarsın da ýitirme edersin. Soňam eje tapamok diýen bolarsyň. Bol, surat al. Bol. Aha. Gennejelem geldiňizmi? Gurtmy tilkimi ýaşagalmy? Ýolbars ýurtjygym ýolbars. Gyýza saýla bilipsiň. Saçağımı da aldılar. Özüm bir oğudun, akıllı, mehirli, sıpayı gıydeken gelnece. Spy diýäňmi genneje? Howa, sıpayı gıydeken. Şo gyýdmy? Howa. Bolýa sağ bolun. Bolýa Bor, sährägenja sağ bolun. Salam oğlum. Gowmy ýagdaýlam? Salam. Näme? Gow bolmasyn sen molla garaň palçygymy ýa?
Arçmanyň suwmy? Ya bayram alyň şöhlesimi? Yok, Ejemjanyň ogly. Adyma Maýmurat. Belhem ýigitligim bildirip durmaya görnüp durmy. Hawa, tüz qartaşan adamlara merhem boljaň, görnüp çykdyr. Bir minit duraýym. Köpden bäri aýtjak sözüm bady. Men size tawsulyk uğratjak. Tanamayan, bilmeýän gyzyňamy? Men seni tanaýanam. Hem mişgarlandan soradym. Hiç yamanlamady. Diňe gowsaz aýtdy. Gorkanırlar. Yamanlamağa gorkanırlar. Erbedemin. Sowul ýolumdan. Alo, howa. Saat 12-de esasy ofisimizde hemmäňe ýygnanyň. Ya yarata. Bize de şu kudretli yerlere gidip toğa beylemek nesibi. Arkadağı serdarmın eden ziyaretlerini, doğa dileklerini dergähinde kabul eyle. Allah. Ejejan, nesip bolsa senem gidersin. Nowatyňa ýetdi. Harajadymdan taýin. Oğlum, seni öýlendirer, onsoň giderim. Aýmuratjana guda bolduk. Senem şo giden gyzlaň içinden birini saýlasaň, ikiňiziň toýuňuzy bileje tutar. Ana onsoň nesip bolsa gider. Ejemene gidiberjek. Saat 12-de ýygnak. Bolýar. Uy, oğlum, gidip barýanmy? Sagaman market. Wagt saňa döneýin. Öýlenjek oglan iň bolmanyna wagtyna gelmelilärmika? Saat 10:00, 10:15 bolla. Sabr edin. Awalım. Sabr etmekem Muhammed. Näme diýdiňiz? Ya istat diýemem. Siz bir zat diýdiňiz-a? Siz mi? Men bolamda kim bolýan? Men size 17 minutdan bäri garaşyp durna. Maňa? Hawa, men size garaşýan, siz hem maňa garaşýaňyz. Yok, men size garaşamam. Şu sizmi? Men? Siz maňa öýlenjek diýip guduratdyňyz zämi? Uğrattım. Ýöne ol başga. Has mehirli, has mülayim, has owadan. Owadan diýdiňizmi? Bu ýerde bir düşüşmelik bolupdyr. Bir başla.
Salam Ayperi. Salam. Dolar ýaly bir zat bereýdi. Ağlayanmı? Şu pişik üçün ağlayanmı? Ağlamok, ýöne nefsim agyrýar. Wah can joram, ykbar sana şeýle nädijek ýürek beräýipdir-de. Bu pişik keselledimi-ka? Ya aşyk bolaýdymyka? Aşyk bolar ýaly deň duş halymy. Pişigim deň duş gutarıpdyrmy? Sen göwün açmany oňarýan. Bu pişijek horugypdyr. Hol vitamin toplumyňdan meräý çynarjan. Sen näme horugypsyň joram? Saňa näme bereyim? Wagt maňa bar bolsa rahatlyk beräý. Alo. Salam. Targytlaryňyz taýyn gelip alyp gidip bilersiňiz. Bolýar sag bolun. Wah, can joram. Şu rahatlyk bolsa şu wagt maňa da gerek. Men iň gowsy ikimde gyzgynja kofe taýynaýyn. Kofe içeli. Salam. Salam. Şu ýerde satyjygy bolmaly. Hä, çynarmy? Häzir gelýär. Pişiňi ýesizmi? Pişigiň eýese ýok jigim. Men siziň jigiňiz däl bolaýmasam, ikimiz deň duşra goýdy. Mena 28 dolardym. He. Onna bagşlam. Aljoram, kofyan. Salam. Salam. Men gitmek için vitamin beräň-de şuna. Bolýa. Uýýoksa da siz men adym nerden bilýäňiz? Men siziň telefon bilgiňizi, öý salgyňyzy bilýän. Doglagyňyzy bilýän hatda. Siz derňokçy bolup işleýän dersiňiz Ýok, da? men biologiýa bolmy. Inden şu pişige eç gaýsam diýen. Diýsen gowy, soňa bir şey diýäňiz. Mümkinmi? Çınar. Onu pişik için imalayalı. Kömek edey. Bolýa. Öyem saylalı. Baş üstüne. Ne, bu pişiklerimiz üçün iň gowy öýje gazlamyzyň biri. Şunu alaýynmy onu? Bolýa. Pişijege salaýyn şunu. Ýörgünde bolsa men size pişikler üçün ýörikde iýimlenmedi görkezdeýin. Ýörüň. Ine bu görýän iýmitlerimiziň ählisi diýsen gowy. Düzüminde pişikler üçün dürli vitaminler bar. Bundan başga da dünýä belli önümler biziň dukanymyzda bar. Ýöne aýratyn hem lider karhananyň önümi, ýani Türkmenistanyň resmi diller biz bolanmyz üçün bizde şu önümleriň ählisini amatly bahadan siz alyp bilersiňiz. Siziň pişiňiz üçün ine şu refleks iýimi has gowy. Hemde düzüminde bir näçe mineral maddeler bar. Alyň da. He. Sag bolun. Bolýa. Wah kejejegim. Ana taňa iýede tapyldy. Sag bol. Hoş gal. Bor, mena gaýtdym Çynarjan. Sag bol. Jigim sag bol. Sag bolun. Sag bol Ayperi.
Gıydım. Geldin mi? Ejem. Geldin mi? Gıydım. Kencan etdim ha sana. Ne için almadın? Ala det yana men. Canın mırsağı mı gıydım he? Haw eje. Wah, can gıydım. Ala dettim ha men seni. Kencan etdim. Ne için alan o? Eje. Men şu gün yine bir pişçek halat etdim. Wah, sen men ömrüm halat ettin ha can gıydım. Gıydım. Eje. Hiç de sorum. Soň aýdyp bererim. Wah, jigin gelli. Hemme zady aýtdy maňa. Gıydım. Bağışla, men hiç zatdan habarım ýokdy. Gaýtam saňa garaşylmadyk suwga dечек boldum diýär. Tentek. Akşatoya gitmedik bolsam gowy bolardy. Guda, bu işler ıqbal işi. Biz sizin ulugyzyňyzyň bardygyny bilemizok. Yetigi tapar diýenleri boldy da. Men uluglumy şu wagta çenli öýlenmän ýörüşi. Meni haç ziýaratyna uratjak bolýar. Menem sen öýlenmeseň gidemok diýdim. Endi razylyk berdi. Eje, saňa bolan maňa da bolýar diýdi bala. Haç ziýaratyna çenli ýetişip bilsem, goşa toy tutjak. Nesip bolsa. Ýöne, gıydymy siziň ogluňyz tananok, siziň ogluňyz biziň gıydymy tananok. Bu nähil bolar bu? Hiç iyiligim olmaya. Tanşarlar giderler de. Telefon ma, internet ba. Nesibe gaýyp, nikah gaýyp diýleni. Ýöne Aýperimiň şowundan mer bir hil keypi ýok. Men kiçäkä edim. Aljyrapdyr da. Ýaşly edýärdi. Bize onu toya taýynyp görebereli. Hani nesibe işdir bu zatlar? Nesibe işde bu zatlar. Men şeýdip, goşa gelini bolaryny öýtmändim. Sağ ol Eje, sağa Sağ oturun balam. Ýoluň ak bolsun. Sağ oturun. Sağ ol balam. Sağman marajajan, kabul bolsun. Sağ olun balalar. Sağ olun. Ýaşy dilekler. Ýörüň.
Men geldim. Tayin bolsaňyz ýöräliňmi? Yine 5 minçyk. Hey, sen 5 mindiňe men meletli. Ece men maňa salam aýdýa. Ne suratam uradypdyr. Hani göreýin. Ne? Özüne de salam. Hani? Bar sen tayin bol. Bar, tayin bol, bar. Sen tayin mi gençe? Hawa Ne? men taýin. Gowdugyny. Menim göreýin. Bar diýen tayin bol. Ene, bize de Hudaý etirsin. Ağam geldiňmi? Ecem bugün Arafada bardyr. Salam aýdýas. Uratam uratdy. Hani? Kabul bolsun. Bize de Hudaý etirsin. Sen näme? Bir ýerek barýarmy? Batyr restorana gidýäsidi. Ha. Böyle mena ýady. Biraz diňjim aljak. Zarqayn gidiberiň. Mena hiç ýere gitjek. Men nahara mişirmedim. Mena aşdal. Uy. Sen şu kartı al. Şu kartyň içinde yeterlik pul var. Artykmajy bilen pul var. Restorana git. Özüňe näme gerek bolsa al. Diňje alyň arkaýyn. Men eşiklem çalyşyp itlem gezermäge gitjek. Giderse gençe. Bolluňmy sen? Hawa. Gel gennece. Gel. Meňe gidesim gelenok. Gidiberiň. Ay peri ýürde. Ýok, Jemjan gidiberiň sen arkaýa. Yo. Maňa da atdy. Bor biz gittik. Men şonu oňa doň ýürekmi kädidim. Ol söýüp bir bilýärmi kädidim. Ýöne Kakamradyň itleri we atlara söýgüsini göremde oň söýmek duýgusyndan mahrum dälligine göz ýetirdim. Ýöne ol men söýnek. Akşo görüşýär menem gowuram bolsady. Ol akşo gezermek üçin her gün wagt aýarýar. Emma 40 günüň içinde men bilen gezelen jetmek üçin wagt aýryp bilmedi. Oň durmuşynda maňa orun ýok. Sağol sowgatlaň üçin. Hatam akyly kitap üçin begendim. Sen nerden bildin? Ol kitap haçandan bäri gözläp ýörelmi? Onu men bilemok, onu Laçyn bildi. Laçyn kim? Laçyn, men kömekçiyim. Şu sowgatlarym, kitabam Laçyn taýlady. Edidim, men beýdip sowgat taýlap, kitap taýlap görmäne wagtym ýok. Men elimde 400 san adam işleýär. Men maksadym gatullokan. Men kärhanamy ýeňelçek, kärhanamy ölçek. Men 4000 san adama aýlyk beresim gelýär. Şoň üçin ýaşyň uzak bolsun, gutly bolsun, uzak ýaşa. İşim aladamken. Doglaňyň bilen doganjygym. Uzak ýaşa. Sağol çygy. Sowgatlanmy? Kakamrat berendir. Bulangy watandygyny. İçim garalýalagy saňa. Alaýjy. Sen kişi olur. Ne molle? Sowgatlara begeni otyrdim. Onam Laçyn taýlady diýär. Laçyn kim? Kömekçisimişin. Tabam Laçyn taýlady diýär. 4000 adama aýlyk berjekmiş. Ýeke adamyň göwnüni tapyp bilýärmi di? Çağalygymdan durmuşa çykyp maşgala gursak, biziň öýümüz söýgä gurşalar diýädim. Emma men Kakamradyň maşgalasy bolsamam, men söýgü duýamokdum. Aşk söýgüsini duýmasamam, men başga söýgüni, ýylgyrýan enäniň keşbine gördüm. Onuň appak perişte ýaly bolup,
akla wata behtenip gelen güni, ol üýtgeşik gün, ol nurlu gün. Men ejem jany hemişe perişte ýaly gödegine götürýärdim. Owa appaqly watly perişte. Hajene bolup gelen gaýnanamy akly watly göramda men özejemiň hakyky keşfini gördüm. Akwalyň maňa özejemiň hakyky keşfini görkezenne iksan periştany urudanna anyk göz ýetirdim. Ertirjigim kimet öýmede gaýdyp gidýär. Gaýtarjy dawarasy. Men gaýdyp gidem soň bu öýe gelmegiň zerurlygy ýok diýen karara geldim. Alo. Alo başlyk. Dinleýän? Biz garaş otursa hemmämiz üç ýygnak diýdiňiz. Men işe baramokbun. Siz hem miskerler ýygna diýdiňiz. Men işe baramokşun. Gelin. Men ýalňyşymy düşündim. Men Ayperini alyp geljek. Bolly. Ine 10 sani. Aypercan. Ine sen düşekleňe taýyn netibe edenler. Ennem Gülperjanyň kawaşlaýyn. Bir hepde wagt bar. Ece, sen bulary Gülperä beräý. Uy, sen meni gaýtarmaý gaýş edýän. Qakamradyň 400 sany işgäri bar. Menem edil şolaň biri oň üçin. Ayperi? Vay, bagtym ýatdy. Uy. Agyz. Näme ulyla maskara etjek bolýaňyzmy? Näme men öldürjek bolýaňyzmy siz? Birine men gaýdyp gitjek gelýäňiz. A beýlekiňem ol derweden öňüne ulogyny goýan bolup, bapylladan bolup ulyla maskara edip durup bizi. Utanaňyzmy siz? Ece. Menoň aýala. Uy, şeýlemi? Vay bilemokdum da men şony. Agyz utanaňokmy sen? Men oň aýala diýen bol. Agyz ol men gaýtarmakam babaň bilen daýyň ýüzüne seredip bilmän 10 güllep salamlaşyp bilmedimi? Häzirki ýaşlary agyz utananogam men oň aýala diýen bolup. Şu gaýdyp owan gyrasyna görnäýmesin sen şony. Eşdiňmi? Bir hepdelep görmedik bilen jan çykasy ýok. Gir otoňa. Şu gaýdyp gitýän çäňem otoňdan çykma. Wah. Oğlum. Ağam öýdemi?
Ayperini aljak diýip gitdi. Yok gendece men yanımda atkanada. Wii. A sen yanında näme işleýe? Ay atymyz gulanlap bilmedi. Bir baytalmyz gaty közenni gidip Ayperini at gelmel boldum. He. Öýde ejem kakymym ýoga. Olar näre gitdi? Arçmana. Ay onda dergolağının öňünde gara ul bolardy. Ona sen kakymrada jaňatda aýt, öýde hiç kim ýokdugyny. Aýtjakda. Bradas owan howatyndan dem alyp gaýtsyna. Arasda howada dem alsa kelles durulur. Ýağmuragam. Ulugy ýöňle owaňyzdaklar tanygyna tanan okbaran. Diňe men tanaýar siziň owaňyzdaky. Bolýa. Gelnece salamu aleyküm. Yağmur ağalarım şu. Hawa. Ayper gerekti maňa. Ayperini adam salyp gitdi. Ha? Yağmur ağa da ayal bilen arçmana gitdiler. Näme? Hawa? Ayperin adam sümene. Vay, senin adam salyp gitdi onu. He, Aymyrad alyp gidenler. Bugün athana gidenlerler olur. Sağ ol gelnece. Sağ ol. Ayperi, menin sen haklı hemme zady bilýän. Başarsan sen men bağışla. Men seni hiç ýere goýýarmaýan. Boşluk. Taýyň kızrak boldy. Adyny näme dakýan? Adyny öwrüňde kay. Ahlatym rat diýilýär agam. Ahlatyň gowuşdy. Hay janawar.
Salam mehriban iyleşler. Häzirki wagtda yurdumuzda oba hojalyk hudugyna mallarçylyga aýratyn üns berilýär. İr we owluk şahly mallar, atçylyk we guşçylyk toplumlaryny sanyny artdyrmak, şeýle hem öý haýwanlaryny kesellerden gorumak we olara edilýän veterinariýa hyzmatyny hatda kämilleşdirmek üçin Doktor Aybarit Nokotkom saýtymyzdan peýdalanyp bilersiniz. Gelin onda men sizi saýtymyz bilen gysgaça tanıştyrayım. Saýtymyz 4 bölümden ibaret. 1-nji bölüm veterinar dermanxana. Bu bölümde ähli haýwanlara gerek bolan dermanlar, vitaminler, iýme goşunylaryny, ýani primikslaryň ähli görnüşleri ýerleşdiriler. 2-nji bölüm öý haýwanlar bölümi. Bu bölümde öý haýwançyklara degişli imitler, aksesuarlar, arastaçylyk üçin gerek bolan enjamlar we antiseptik seriştelerden başga da bir näçe haritler bar. 3-nji bölüm ferma üçin haritler. Bu bölümde fermanyň mallarçylyk görnüşine gerek bolan veterinariýa enjamlary, atesbatlary we aksesuarlardan başga da bir näçe haritler görüp bilersiňiz. 4-nji bölüm blog. Bu bölümde bolsa haýwanlaryň ähli görnüşine degişli gyzykly, peýdal maslahatlar we gerekli maglumatlardan peýdalanyp bilersiňiz. Indi bolsa sargyt nädip etmeli? Esvenlik bölümden özüňe gerek bolan haridi saýla, sevede at we esas sevetçige gir. Saýlan haridiňi barla, satyn al. Öz maglumatyny girir we sargyt et. Gerek bolan haritlaryňyzy online satyn alın. Egerde sizi gyzyklandyrýan soraklaryňyz bar bolsa, şu belgi arkaly anyklap bilersiňiz.